kim galar yarallar. Gel göngül azmeyle baqi dünýäye, fani dünýä kimge galar yarallar. Bu dünýä ol dünýä mulky Mevlaya, ne kafirdir münkür bolar yarallar. Kim galar ölmeyin ajal yeten soň, goýmazlar gezmäge ýakan tutan soň. İsa bile Mehdi gelip öten soň, İsrafil bir sayha kılar yarallar. Hakyň gudratyna baksyn gözleriň, yüzleri çöl galar dağın düzleriň. Uçaryň ýörüýüriň, dili sözleriň, Izrail janyny alar yarallar. Gahreyle Izrail iner şeytana, şeytan ejiz bolup gaçar her ýana. Bilerke gutulmaz gaçyp bir ýana, saran diýipdi baryp öler yarallar. Ol günüň hesaby geçer ferdaya, asmanny nisdeýler zemini daya. Gazap donun geyip geler derýaya, derýalar guriban galar yarallar. Ýykylar ýok bolar baglar saraýlar, ýyldyzlar döküler dolar bejaýlar. Gün şolasyz dogar tutular aýlar, dağlar gurşun kemin erir yarallar. Adamın nefesidek yağdyr barany, ot kemin çyglap çykar insany. Izrail hem berip amanat jany, dört ferişte täze direler yarallar. İsrafil sur çalar çygyryp heryan, ýok bolan jesetler aýrylşan jan. Kesilen damarlar, guri ustyhan, asgyrşyp dirler yarallar. Bir ýandan sorag bar, bir ýandan jogap, bir ýandan midan bar, bir ýandan hesap, bir ýandan ateş bar, bir ýandan azap. Eden işiň bir sorlar yarallar.